بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون Ayt ey kafirler. لا أعبد ما تعبدون Men sizin ibadet etdiýän butlaryňyza ibadet etmerin. ولا أنتم عابدون ما أعبد Ve siz de men ibadet etdiýän Hudaýyma ibadet etmersiňiz. ولا أنا عابد ما عبدتم Ve men sizin ibadet etdiýän butlaryňyza ibadet etmerin. ولا أنتم عابدون ما أعبد Ve siz de men ibadet etdiýän Perwerdigaryma ibadet etmersiňiz. لكم دينكم ولي دين Sizin diniňiz sizin üçindir, we meniň de dinim meniň üçindir. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح Wagty ki Hudaýyň nusrat we ýarylyk bermegi hasyl bolsa, we feth we nusrat gelse, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا we adamlary fawj bolup dini İslam'a daxil bolýanyny görseň, فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا pes Perwerdigaryň hamd we senasy bilen meşgul bolup da Perwerdigaryny nalaýyk zatlardan päkle, oşondan magfirat talap et. Tahqiq şol tawbalar kabul etýändir. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب Helak boldy. Abu Lahab'ın iki eli we özü de helak boldy. ما أغنى عنه ماله وما كسب Def etmedi şondan Hudaňyň azabyny mal o kesbeden zatlary. سيصلى نارا ذات لهب Abu Lahab tizlikda şolely otga daxil bolar. وامرأته حمالة الحطب Oşon hatyny da odun çekýän hammaldyr. في جيدها حبل من مسد Şoň boynunda hurmaň ýafragyndan örlen tanap bardyr. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Ayt Allah tebarak ve taala birdir. الله الصمد Allah tebarak ve taala hiç zada mätäç däldir we biniyazdyr. لم يلد ولم يولد Allah tebarak ve taala ahadin doğurmady we hiç kimden doğmady. ولم يكن له كفوا أحد O şoň üçin bir ahadi hem taw deň däldir. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق Ayt men ertir wagtyň Perwerdigary bilen pena talap etdiýärin. من شر ما خلق Hudaňyň yaradan zatlaryň şerrinden, ومن شر غاسق إذا وقب we gijäň şerrinden wagty ki kamilen garanky bolsa, ومن شر النفاثات في العقد we düňleri demurýan hatynlaryň şerrinden, ومن شر حاسد إذا حسد we hasadçylyk etýän hasytlaryň şerrinden wagty ki hasadçylyk etsele. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس Ayt men adamlaryň Perwerdigary bilen pena isleýärin. ملك الناس We adamlaryň padyşasy bilen, إله الناس we adamlaryň mabudy bilen pena isleýärin. من شر الوسواس الخناس Veswese etdiýäniň şerrinden özü de mahfi bolýardy.
الذي يوسوس في صدور الناس adamlaryň galbynda waswasa etýärdi. من الجنة والناس. Jinlardan bolan we adamlardan bolan. صدق الله العظيم.